Suya atlama goşku tetirleri, aramızdan bir mahal irgiden, Rövşen Can'ın yağtı yadigarlığına bağışlanýar. Nüm 998-iň tomsy, Ağustun 3-üne baht bolup dowduň. O jowmyda direw bolmaly wagtyň, zalim şum ajala başyny egdiň. Zemin titredi, asman elenni, seni ellendirip çeken ahıma, bir mennel ejeň del, ya gyýýan del, bütün elem göz ýaş dökdi ýasyna. Ogullum, dogumdum, erdey gerçekdiň, biziň bilen bagtly günler görjekdiň. Emma garaşman kaq jan algyç aşal oyun urdy. Hiç rehimsiz gelşiksiz. Güler yüzüň zary bolup jan oglum. Ejeň oğul Hajar daglaýar kalbyn. Naçar aýnajigiň gözleri ýaşly. Dogun mehrin küýsäp gysyp ýöreginin. Kakan ýazmaradam kısmatdan nerza, kalby elegelek jiger dilik, never güllen bagtlaragtyň gülükäň. Nämçin ajal seni gitdikä ýolup. Sentýabryň 24-i 23-nji ýylda bitmez yara boldum ençeme kalva. Yalnız dikrarımız mehriban oğlum, sana hakdan iman dileýäs günne.